Hemeňize salam. YouTube kanalımdaki täze videoya hoş geldiniz. Bugün siz bilen birlikte cheesecake pişireceğiz. Hem de toy fırsatları hakkında, toyda bolup geçen ve toydan sonki ýagdaýlar hakkında gürrüňdeşik geçireceğiz. İlk bilen gerek zatlarımız: любой рассыпчатый печенье, творожный сыр, smetan, slivki hem de bayramın gymmat ýagyndan. Bulunacağız. Özü gören ok, özü häzi yok. Şoň üçin ýeke video çekýän. Bilen ýağımyzy eremene goýa, sebäbi ýağ eren görnüşde bolmaly. Piçenyany preslama aňsat bolar ýani. Öýde korоче mikrovolnovkamyz ýok. Şonuň içine men çaýnekde suw gaýnadyp, şunda eretýäs. Soşnuca etmek için gowrak koşmalı korоче. 100 Piçenyamyzy maýdalaýas. 300 gram piçenya almalı bolýar. Karışımın içinde 450 bolsa, kakras 2 sansı 300 gram bolýar. Men biraz nervim ýamanrakdyr. Korоче, öýüňizde blender bar bolsa, şo bilen maýdalap bilýäňiz. Ýöne meniň öýümde blender ýok. Bir emelläwe maýdaladym. Indi muny ýağ bilen garşdyrýas. 300 gram piçenyamyzy 120 gram slivichny eredilen ýagy goýarys. Ýağ bilen garşdyrdım. Proteinimizi alýas. Mende prosto aşağı yok gap var. Şonuň üçin proteinin üstünde etýäs. Karışımın aşağına yapışar mı kaleme diye fikir ettiğiniz. Indi toy gününe gelsek, toy günü kızlar hiç ile 2 köýnek giymeyin. Вообще yetişeňiz oğlan peýdasam yok 2 köýnek giýeňizin ma prosto indi oňaryp dogurlap beren üçin giýeýin diýdim. Na samом деле вообще не stoýt ne surata düşüp yetişeňiz. Ne normal aýlanyp bilýäňiz. Biz gystanyp sebäbi ikinji zboruňuz azyndan 1,5 saat 2 saata gitdi. Gözüňize getirin, oň üçin siz neçede уже aýlanyp başlamaly birinciňizi, şoby ikinjiye yetişer ýaly. Şoň üçin bir köýnek akurat näme zadyňyz gowy yetişeňiz, hemme ýerde surata da düşüp yetişeňiz. Hemme zat gülýaly. Korоче, muny şeýdip yerleştirip çykan soň, şeýdip stakan bilen preslaýyp çykýas. Hissada alada etmeň. Barber bolmaly zat bolýar, bolmaly deme. Ne işledip video alıpdyrlar, ne işletdirip ana yaman göründüm. Hemme meni yaman gelin diýip pikir etdi. Na samom деле men goýja. Muny indi gras pişirýäs. Indi içine gerek zatlarymyzy dogurlaýas. İlk bilen tворожный сыр. Tворожный syrymyzyň hemmesini goýýas. Tворожный syrymyzy goýan soň gaýmak goýýas. 200 gram gaýmak. Korоче, men resepti nähili bilemok. Özüm öňümden çykan resepti alyp edoterin. Siz özüňiz tapan reseptiňizdi edip beriň. Ýene aýdyp geçesim gelýän zatlaryň biri gyzlar. Indi men gözüm öňünde söýen ýarym maňa kömek etdi. İkimiz bile işlep, ikimiz bile nahar edip, men ýadan wagtym ol edip, ýa uborka zat edende ikimiz bile ederiz diýip kellemde. Şoň ýada özü arassa oğlan, akuratny, bir nahar bişirip iyip bilen gepleşen wagtymyz görýärdim-de, akuratny ýaşaýa, naharyny özü pişirip iýe. Ýöne men gelem soň, bu indi meni aýal edip alan soň, bu pahodu maňa nadýet etdi. Men oňa nadýet etdim. Bir saniye yumurtada çakalayın. Nadýet dogry da oturandyryn.
Biz öyle ken slatki yemiz yok. Şoň üçin ken goşmayan. Men geldim. Onun fikri boyunca öyle ayağın etmeli işte var, erkeğin etmeli işte var. Yani erkek ağır zatlar götürüşmeni, öyle bir zat bozulsa doğrulamana, on kellesinde pul tapmalı. Ayal, yani öyün uyuduna seyretmeli, nahar, borka diyen, hem zaten ayal maşgala etmeli. Şonda biraz raznoglasiýamyz bolup geçti. Yönü, yani hazır kömek eden ok değil. Naprimер, men biraz işlem bolsa, ya köçe zada gitmeli bolsam işlem bilen, özsüz aftyryk pişirýä, pasuda yumaly bolsa yuýa, hemme işi boynuma salyp goýany. Men gözüme getirişim, yani hiç qaysyňyzyň gözüňize getirişiňiz ýany bolmaýar toýdan soň. Toy etjek bolup, gıssanyp, oturmaly däl. Ýene ýowaşdan, конечно, öwrenişýän, häzir ne gowy? 1 aýmy, 1,5 ay geçti. Evet, 2 ay oldu. Evet, 1 ay oldu eli. 1,5 ay hava. 1,5 ay geçti. Hazır kovukta şükür. O bana düşünecek, ola ucu bilýär karakterimi. Sebäbi söýüşen wagtyň başgaça bolýar adam, toy eden soň ucu karakterler ýaşaşanda başgaça bolýan eken. Şoň üçin ben bilem, o bu zat näme boldu? Bolan durmadyz. 180 gradus diye. 150, 180. Böyle. Ondan soň häzir bolsa gowy, hem zatda podдержка etdi, videolarymı düşürmene kömek etdi. Hiç yok diyen ok. Indi, nadejs, gowy aralaşdırıp bildik. Yani İsrail'de erkek glawny bolýar öýde. Biraz aşağı gitmeli, erden aydan etmeli. Ne oldu bu? Korоче, pechenye beyik boldu ya bunu. 300 gram zat yetmedi buna. Ne kimçe gül yağı, nadejs pişer. Yanında su koymalı diye, protein'in içine koymalı diye, yani benim proteinim не созволяет. Şeydi hazır yarım saat karaşacağız. Ondan sonra biraz gradusunu peseldip yeni yarım saate koyup koyuvereceğiz. Şöyle kontentlerimi halayan bolsanız komentariyada belirleyip geçin. Ve bundan sonra ben size hemişe şeyle özüm hakkında ya durmuş hakkında bu zatlar görün verip bu zatlar pişireceğiz. 1 saatimizden geçti. Nadejs gowy bolandy dep umid etdim. Sebäbi slivka salman ýadymdan çykyp duruşda dururken sizem aýtmansynız. Häzir çykarıp size görkezýän. Yaman däl, birinji gezek üçin. Duhovka salyp, duhovkanyň içinde sowaýança goýmaly we gijesine холодильникке salyp goýmaly we ertip iýmeli. Şoň üçin munyň nähili bolanlygyny size Instagramda, storyamda paýlaşjak. Şoň üçin Instagramda podpiska taşlaň. YouTube'da meni izarlar, meni söýýäňiz üçin, like basýaňyz üçin gatty minnetler. Täze ýylyňyzam gutly bolsun. Videonu öz täze ýyldan öň düşürdük. Ýöne täze ýyldan soň çykjygyna gatty werin bolanym üçin täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýylda täze üstünlikler arzu etýän.